Kimilere salam, gaderden iyileşler, hoş geldiniz kanalım. Sizin nimişek yalı hayş edip geçecek. Kim подписываемся, подписаться edin, like koyun, komentar yazın. Sizin hemenizden karışacağım. Şeylelikte başladık onu. Cay alsan gımmat mı ya sinema desem amat mı düşüyor mu? Şu videoda doğru maglumat hemenizden ait geçecek. Stoit mi, ne stoit mi? Diye mi degen okuyun. В общем, şeylelikte men oyladım, özüm 5 yıldan köprek Rossiyada yaşayan и men öz bilişim ýaly öz pikirim bilen jay aldım şurada. Şu arada azıcık video düşürüp geçtik. Sizin hemmeňize her kinim öz dünýäsi var, döňüşe düşünüşi var. Şu arada aýdyp geçtik. Onu näme gittik. Size jay okujak, bahalaryny aýdyp berjek. Näde baharyny etmeli, näde ýaşamaly, näçe tölenýär. Yani uslublar var ya, remont etsen ne çumma çıkıyor, içine mebelin ne çumma çıkıyor. Bilmeden doğru ayıp geçecek, iyi size bakacak. Ayıp geçecek 60'larda demişe cay satın alsanız, sinema etseniz caylan plusu var, minusu vardır aslında. Plusları cay sinema etsen aslında plusu işte nalog tolemek gerek gel, arkayı yaşayan şodatlar goy. Yöne hemişe orsada getseniz, cay sinema etseniz, görün aslında zatları чтобы yakınınızda rahat olsun, остановка olsun, чтобы gelin vardığınızda maşinin yok, yolunun yok, avtobüsde işe gidip gelme, üniversiteye gidip gelme, size oňoýly bolýar. Şu taraflarını yok mani seyredin, потому что kış ayları gateret elbet gar ýagýar, onun ýörep остановка taşı yürekinin de kıynak böylesi de. Şol esası şu ayrı keşek yerlen. Yine Könücü dom, город Воронеж, bir komutlu cay. Research edip cayın içine düşüp geçecek. Ondan size pluslarını, minuslarını verecek. Ondan hemen gittik. Nedir koyacak. Şimdi dom Könücü 91-nji ýylda tanýandym. Ben Apşarda bolan studentski ondan soňra ýaşaýyş jagy edilip şular ýaly satylýar. Meni hakykatdan ýagdaýy şular ýaly Könücü. Şunlara gapaňar berýärler, arkaýyn ýaşaýar. Şimdi lifti var. Jay dokunca tarzını satın aldım. İşte böyle jaylar, birinci, ikinci, üçüncü jaylar pek bolluğu için jayın narxı büyük. Näçe büyük bolluğu için sonuçta jayın narxı pek bolýar. Şolar ýaly ýagdaýlary var. Dokunca taş. Jay alamda daýra ýaşan. İçeri montunu attım. Ona hemen suratlarını koyup geçecek. Suratlarını taktım. Prosto telefonu çalıştım. Koyup tatlı içine koyduk. Cayın içinde hiç remont yoktu. Köyüne Sovet sayılımlardan abo, stollar, stolçukları, Könücü divan vardı. Onun 3 yılının ardından cay. Где-то 5-6 ay yani hiç tabi etmedim. Sonuçta elimdeki okuymalarda yetişip olan ok. Oku, iş, aladığı filmlerde yetişip olan ok. Şimdi dokunca kardeşler yani koridor bolýar. Onunla hoş geldiniz benim küçücük komutanım. Şimdi artık ýagdaýda şu wagtky duruşy için remont etdim özüm. Lustrajyklar koydum. Kухонный mebel, şkaf, холодильник, kravат. Plusam gostinny mehmanlar üçün divan, kухонный mebel, nadilyanjik stol, холодильник aldım. Bir de ayna çalıştım şurada. Aynadan yine dışarıda balcıklar aynadan gowy şemal gelýär. Yine şular ýaly ýanymyzda mektep, domlar, daşary şular ýaly o ogdan görünýär. Olumlarına başladık.
Где-то 3 yıl mının kış ayından, где-то октябрьдан интересно oldu. Jay görmek var da. Jaylan bakalар näli, nähilik bakady. Option sinema detsem näçe maçık ya, özüň satmasyn näçe maçık. Ona oturup oýlandym. Maşina alsam goýmy ya jay alsam goýmy. Jay alanda haçanda sen bir zada вложить edýän. Haçanda sen bir zada вложить etseň, daşarydyň durmuşynyň düşünjesi, что sen goýan puluň her gün üstüne minýär. Şoňda oturup oýlandym, что maşina alsam maşin zaýlanýar demir, jay alsam her gün üstüne minip dur. Onu oturup oýlandym, jay sinema detsem aýyna 15.000 rubl, 10.000 rubl, 8.000 rubl, 10 video daýryk etişim ýaly. Jaylar görüp başladym. 450, 500.000, 550, 600.000 rubl bir komnatly общежитие stilli studiya piketýär. Onun günleriň biri oktябрьň где-то 23-ni. Şonu tapdym 380.000 rubl şuny. Häzir suratlaryny goýup geçikjek. Şol aralykda onun görleşdim hajaykasy bilen bärde on ejesi ýaşar eken, ejesi ýaşapdyr. Ejesi dom prestarela uradypdyrlar 8 ay, 6-8 aýlap jayda hiç kim ýaşamandyr. 380 diýdi. Ondan gürleşdik, näçe wagtlap ýazyşdyk, где-то bir hepde 10 gün ýazyşdyk. Onun günleriň bir günde ýanky şu oktябрьň ahyrany точно ýadym üçin ýanky aýal maňa ýazdy, что Rustam diýdi, "Davay" diýdi, "Jay aljak bolsaň maňa dasroşny pul berek, men şu wagt kwartira aljak bolýan." Jay diýdi, "Arzan bahadan berjek" diýdi. Menem näçe diýsem 325.000 rubl diýdi. Menem bolýa diýdim, 325.000 gürleşdik, alalaşdyk. Men şu wagtda gün kartymda pul geçirdim. Şol ikarlykda eluşdyk. Ondan wyhadnoý günüm bardym. Pul berdim öňünden. Şeýdibem, jay aldyk. Оформлениýada где-то 24.000 näçe çykdy, где-то ýol kirem dadym bilen 25.000 rubl. Şol emmi ýerde 350.000 rubl şu jay düşdi. Jay alamda gaty köňedi jaýyň içi, köňe aboy, холодильник ýokdy, stol, stul hiç näme köňe zatlary bardy, diwan köňedi, spalny ýokdy içinde. Näme çykdy jetdim. Näme çykdy jetdim aýdyp berýän. Ýoş-ýoş ýanky geçişim ýaly 6 aýlap jaýda ýaşamadym. Ýoş-ýoş aboy gelmedim, aboýlary aýerdym, hemme zat çykardym, zyňdym aýna prostoy agaçdan aýna durdy, gadimy sowetski aýnalar. Şeýdip gadimy sowetski aýnalar durdy, aýna zakaz etdim, aýna getirip goýdular, ondan soň gap zakaz etdim, gapyny goýdular. Başladym aboýlary aýyrdım. Aboy gelmedim. Ondan soň patolog etdim ýoş-ýoş, gidip 3 gün ýalyk patolog etdim. Aboýdynyň hemme ýerin zadyny çalyşdym. Hemme rasetkalar çalyşdym, külçaçylar çalyşdym. Aboy etdim, ondan soň patolog etdim, lustra gelmedim. Iň soňunda linoleum ýazdym, pulyn çykakyp çykdym samarezlap. Onu jaýyň içi taýyn bolýar, hiç ýylyk zat ýok, içi boş jaý. Sen gelip ýaşamagy çylar olsadyň bar, ýöne ýaşamagy mümkinçiligim ýok. Ondan näçe görüp başladym avitalarda mebel, stol, stulçyk, холодильник, krawat, diwan, şu zatlary görüp başladym. Onu akçya bolýan günler bolýar, inanda akçyada kuchny mebelni stol aldym 15.000 rubl. Onun 7.000 rubl ýanky görkezden şkafymy aldym. Холодильник aldım. Bularam Eldorado'da aksiya boldy, 50% aksiya. Холодильnikler 30.000 rubl wagty, где-то dollar gymmatda manka. Näçe aldım şunu? 16.000 rubl bir zada düşdi. 16.000 aldım. Ýankylar 15 aldım, şkafy 7.000-8.000 bir zada aldım. Dostavka saýdylan bilen. Onun spalnyny 10.000 aldım krawaty, diwanam 10.000 aldım. Näçe içiniň hemme zadyny jeýdim diýdim. Ondan daşary pasoda aldım, bakallar aldım, çeýnek,
Onu berde bu kompüter. Televizör almadım da kompüter aldım. Nemsen bir gülmünce gerek. İşte o kadar böyle bir oyuncu oynan ölen, hadi diyen. Yani oyunu mana halamak ki mesela o gülmünce de arasın. Şolar yalakay şey dip jayın için hemeden deynim ha yeni 5 yıl kadar işte bu eşiklerde geliyen hapaşıklarını asıp koymana yerinde kurtkanlarını şkafa salıp bolanok sen buğratmalı, iade etmeli 5 yıl kadar koydum şoňusuna. Palisos aldım yine de Samsung bu palisos aldım olarım skitkede bol 5.000 rubl bir saat aldım 4.5 ya 5.000 hal aldım 3.5 berek geri palas всё ne yapmadık yine şu. Da şundan ne yapıp çıkarttıklarım iade ettim olarım gidip de 3.5 rubl şolar yalak çıktı gidip de jay emme çıktı bilen 450.000 rubl düştü yani tayin jay 3 yıl mınını şadatlar boldu. Ondan sonra yine şu vakti yağdaydı jaylar уже 650-700.000 750.000 diyorlar ama intekmin aynalar kapılarım hesaplamadım ayna 13.000 rubl kapıyı 8.000 rubl geldi. Uстановка da temirat için. Şu hemen çıktı cimde şu 450.000 düştü dedim. Şu vakti kursdan açsam где-то 650-700.000 rubl üstüne minni 550, 650, 750, 300.000 rubl sen peydan var. Plus sen 3 yılım yaşadın. Ne kommunal uslugular, ne kommunal uslugular Thomas Haylarından 1.700 rubl çıkıyor. 1.750 rubl. Sen Rusya'da yaşasan hükmani registrasyon olmalı. Hükmani bir yerde sen registrasyada olmalı. Потому что sen bir yerde uçotta durmalı. Zilonka deyip de haçında jayalamda eline zilonka liyan. Jayın daha doğru dokumentleri işte kim adına jay, kim nalog төлüyor, kim kommunalni төлüyor, uslugular hem de datlar şu dadına poçtovoy yaşın geliyor. İli sen da dediğin barıp yankı idara var yanında bana elektronlu vitte gelsin diyorsun sana elektronlu vitte geliyor yankı datlar hem de telefonu böyle telefonun hem de telefon böyle çileki kitansı gelen o. Şu datlar bu. Налог yağdayı neyle? Налог yağdayı 1.200 rubl төлüyen yılına 1.200 rubl төлüyen kommunal yağdayları 1.5'dan 1.7 çeni 8 ay төлüyen kış aylarında 4 ayında где-то 3.5 4.5 когда как отопление bilen bileyim de adına çıktı. Yani ne mesela goy ayda geçen dedim kaçında sen caysını maddeden sizde gavur olmayan 15.000 rubl jay alyan plus kommunalini төлüyen sana 20.000 rubl çıksa jay değil ha. Sen kaçın sani gısliyat etseler sen любой время çıkabilen jaydan. Sana kısa arada jay tapmalı, registrasyon uydurmalı, sen bir yerde uçotlu durmalı, düzgün tertibi hiç tadı pozmalı. Потому что 8 статья 8'de hiçlik düzgün pozmalı sen административный нарушение штраф ile sana штраф keltirdim sen vizanı annulir edilir. Şunun için hiç gerek olunur viza ya da hiç pozmam потому что düzgün tertip pozsanız hiç yerde go'luk olmaz. Men şu şeymişe aydık geçen köp olduğunun kıyılar soruya ne edip RVP aldım, ne edip fitness jitsi aldım, nesip olsa gelecekli vizalarını men ondan çekip geçecek, ne edip RVP alıp bolya, ne edip fitness jitsi alıp bolya, ne edip fitness jitsi söylen официальный berde sen hemişelik sana bu 45 yaşa çeni verildi fitness jitsi hükümette sen arkan işleyebilen, diplomun bilen işleyebilen, optun bilen işleyebilen, nerede işlesen, nerede optun olsa, nerede elinde kârın olsa şu da işleyebilen. Plus migrasyonda nalog bilen zat bilen. Haçanda seni предприниматель, seni Türkmençe aydamızda kantoranı, idaranı yürüten başlık adam предприниматель şunun iyisi. Şol sana nalog bilen 38%. Şu zatlar hükmanı gerek migrasyonu uçoda uydurmalı, migrasyonu nalog hükmanı төлümeli aydır. Hükmanı gerektir olmalı. Потому что düzgün tertip pozman gatı vaciplattan bir olup duruyor. Şoňa alaka ýagdaýlar şoň bilen şeydip oýlanymda şeydemiz jay alyp galym 300.000 rubl öpeydan ba sataýamda dam dälneşe sen üstüne pul goşup 1 milyon rublden köp
elimde pulun bolaýan dedim, sen de niş kwartira bilen, gaty udobny zatlar. Ine şu aýda geçecek zatlaryň içinde köp bolunur. Jaýsyny ma dedi ya, köp saýdy näme üçin jaý al? Näme üçin maşyna almadyň diýär. Maşyna mı aldym? Maşyna barada nisip bolsa düşürüp geçikçek. Jaý näme üçin aldyň? Esasy jaý diýilen zat sen hökmany bir ýerde ýaşamaly, özüni registrasiýa edilýär. Sen jaýyň, sen hiç kimden çykarban bilen, hiç kimden kowan bilen, hiç de bilen. Sen öz jaýyň, sen özüň arkaň ýaşaýan, özüň mirak barjam bilýän hemişe sen hiç kim jaýdan kow bilmeýär. Sen öz sobstweny zat bir ýerde kökürk galýar. Gatgy zat, что потому что sen birinji basgan çağın jaý. Jaý alsaň sen hemişe utuşuň badyr bolandyr. Jaý alsaň RVP-de taşyp bolýar, bitnaşyçyda da taşyp bolýar, po diplому taşyp bolýar, po braku taşyp bolýar, biznes üstünden taşyp bolýar. Şol zatlaryň soň geljekde aýdyp geçikler. Bu ata ajyk kanallar ütgedi, где-то dekabr aýyndan köp zatlar şu wagt aýryldy. Köp zatlar ütgedi. Onam nesip bolsa geljekli videolarda aýdyp geçikjek. İnşallah onlardan tamanjy ýetsek. Ana düşündürdüm. Jaýyň ýagdaýlaryny istimad etmelimi ýa öz adyňyza jaý almalymy? Ol siziň öz minýeniňiz, öz pikiriňiz. Jaý alsaň bolmy ýa birini tüläp ýaşasaň bolmy ýyly boýry mesen çykary bilýär. Ol siziň öz pikiriňiz. Ol inmekşin elindäki zat haýsyny dehelse edip bilýär. Mümkinçilik bar. Gaderdan ýyldyşlar. Men diňlediňiz, düşündiňiz, haýsy gow däldigini özüňiz bilýänsiňiz. Esas size can sağlyk, agzybirlik, okuluňyzda üstünlük, näme ýene görüşýänçe. Bay bay. Reklama çekip bolsun, gaty gownumy ýarady, što rekomenduju olanlar gaty gownumy ýarady su, bäriň su bilen deňdäl içilir. Çän günüden 12 saat işinde okulda hemiyede sen kuvatlı, bodri, özünde işin gowy. Bol firma ulakan üstünlük bilen paşbayma. Onun olanın hemmeňe rekomenduju bol tutmany Türkmenistan'a barsaňyz, Türkmenistanyň gelýänlere sargan içip görün. Men gownumy gatyryp ýarady. Demekçe rekomenduju.